Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany video aragatnaşyk arkaly giňişleýin mejlisini geçirdi. Oňa bolatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleri çağıryldy. Mejlise yurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmeň günnelik wezipelerini feredildi. Şeýlede döwlet durmuşyny değişlik ýa-bir beýleki meseleler aragat maslahatlaşyldy. Hormatly Misir kabinetiniň agzalary, hormatly welaýatlaryň hem Aşgabat şäheriniň häkimleri biz şu siz bilen sanly video aratnaşyklary nowatdaky Misir kabinetiniň mejlisini geçirýär. Mejlis esasy ýurdumyza durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça alyp barýan işlemede serdi. Şeýlem käwrem beýleki meseleler arat maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier maliýe hatabatlylygy boýunça kanunçylyk namalaryny kämilleşdirmek, ministrlikleriň hemde puduklaryň dolanyş idaralarynyň maliýe ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ýa-da kuwatda idara kärhanalaryň, döwleti dahilde taraplaryň pudugary gatnaşyklaryny düýre baplaşdyrmak boýunça işler iýligderli alınıp barýar. Şunun bilen baglanykda vice-premier döwlet başçylygyna garamagyna idara kärhanalaryň mali ykdysady ýagdaýyny seljermek, gadyraşdyrmak we sagdyrlaşdyrmak, olaryň tölegi ukyplygyny ýoklandyrmak maksady bilen degişli hadarplaşyklary geçirmegiň tertibine üýtgütmeler girdmek arkaly büdjeti tölemeli salgıtlar we ýygymlar bilen birlikde jerimeler we beýleki tölegler babatda idara hadarplaşyk geçirmek baradaky teklip edildi. Hormatly prezidenti bäda hatabat dinläp, ykdysady gomda gadyraşdyrjy hukuk resmi namalaryny düýre baplaşdyrmak boýunça işleriň dünýäde emele gelýän ýeňil bolmadyk mali ýagdaýlaryny iýligderli we düýpli öwrenmegiň esasyna alınıp barylmalygyny bellädi. Oňoýsuz daşarky ýagdaýlaryň milli ykdysadyýetimize getirýän täsirini azaltmak babatda diýsin çärelerin görülüşine üren uly üns berilmelidir diýip döwlet başçylarymyz bellädi. Milli liderimede yurdumyzyň kanunçylygyny döwrüň anyk ýagdaýlaryna laýyk getirmegiň, halk toplamynyň ähli gurlaryny durnuklylygy saklamak üçin hukuk guralaryny ulanmagyň wajyplygyny çekip, hataplaşyk töleg ulgamyny kämilleşdirmegiň, oňa täsir usullary ornaşdyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz vice-premieriň hüdürlen teklibini makullap, degişli resmi namalary taýýarlamagy hem de olary ygtyýarly idaralar bilen alalaşmagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriýedow 20-nji noýabrda fanly video aragatnaşyk arkaly tügda ykdysady, alym we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Korey toparynyň 2-nji mejlisini geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Online duşunyň başyna tügda ykdysady, maýy goýum, neft gaz we senagat ulgamlaryna hemde maglumat tehnologiýalary, guruluşyk, ulug we aragatnaşyk, owa we suwgaçylygy, alam bilim, saglyk goraş, sport, teýagatçyk ugurlaryna hyzmatdaşlygy, mundan beýlek dösürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmak meýleşdirilýär. Hormatly prezidenti bäda hatabat dinläp, Türkmenistanyň Aziýa ýuwuşy manifestiniň ýurtlary, şol sanyna Koreýa Respublikasy bilen gatnaşyklary hemme taraplarynı ösürmäge uly ähmiýet berýänini aýdyp, dürli pudaklarda netijeli gatnaşyklary geňeltmek, işgör hyzmatdaşlygy hemde medeni insanperwer gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin uly kuwatyň bardygyny kanagatlanma bilen bellädi. Bellenşäli köpügürli iki taraplaryň hyzmatdaşygyň gün tertibinde tügda ykdysady gatnaşyklary ösürmek aýratyn orna gelýär. Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň esasy urgamlaryna işleýän Korey kompaniýalarynyň üstünlikli işi bu hyzmatdaşlykda möhüm ähmiýete eder. Döwlet başçylarymyz tenagatlaşdyrmaga ugralan Türkmenistanyň innowasion tehnologiýalar esasyna işleýän täze öňümçi kuwatlyklaryny öğretmäge hemde neft toplamynyň öňümlerini dünýä bazarlaryna ilerletmäge uly gyzyklanma bildirýänini belläp, bu urda Koreýaly hyzmatdaşlaryň tejribesini özleşdirmegiň wajypdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Koreýanyň iri kompaniýalarynyň gatnaşmagyna gynly şäherçesinde polietilen we polipropilen öndürýän gazy toplamynyň gurulmagyny netijeli hyzmatdaşygyň aýdyň mysaly hökümine görkezdi. Häzirki ýagdaýlar bilen baglykda ulug logistika, suwdan peýdalanmak, aragatnaşyk hemde telekommunikasiýalar ulanlary hyzmatdaşygyň geljegi uly ugurlary bolup durýar. Şunun bilen bir katarda diýip bolan medeni insanperwer gatnaşyklary putulandyrmak, tagyl goraşlygymyna hyzmatdaşlyk etmek möhüm ähmiýete eder.
Döwlet başlarymyza bilelikdäki hökümetary toparlarynyň işiniň ähmeti bar aýdyp, bu tejribäniň ýödary beýiklik hemde uzak möhletliğine esasy gurulýan hyzmatdaşlyk göstermegiň netijeli gural hökümine özüni gowy tarapdan görkezenligini bellädi we milli ykdysadyň eksport mümkinçiliklerini mundan meýläkde puturlandyrmaga ýardam etjek iri maýy goýun taslamalaryny durumça geçirmek babatda vice-premieri hemde wilayatlariň häkimlerine birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentime de Türkmenistanyň Koreýa Respublikasyny özüniň ygtybarly işgur hyzmatdaşy hataplaýanyny aýtdy. Ýurdumyz onuň bilen ägirtuli kuwaty hemde taraplaryň hoşmeýli erkisligine esaslanýan netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýläkde ösürmegi gözüňde tutýar. Biz Koreýanyň kompaniýalarynyň işiňligini gollaýas, hemde mundan meýläkde olaryň ýurdumyzda alyp barýan işine zerur bolan gollaw berersip döwlet başçylaryna aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduleýew öwrençik we durmuş medeni maksatly birnäçe möhüm desgalaryň gurulşygyna işleriň ýagdaýy, ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamynyň taslamasyny amala aşyrmak boýunça geçirilýän işler barada atabat berdi. Bellenşäli bir giňerimli taslamany maliýeleşdirmek maksady bilen Ahal Balkan we Balkan daşogyz ýokary voltly howa elektrik geçirçisiniň we podstansiýalaryň gurulşygyny maliýeleşdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda Aziýanyň Özüş Bankyndan gardy serişdiler çekildi. Energetika Ministrliginiň Türkmen Energia Döwlet Energetika Korporasiýasy taslamany amala aşyrmak üçin degişli şertnamany baglaşdy. Häzir taslamany üpsünetçiler derur serişdiler getirýärler. Gurulşyk batyl depkinlerde dowam edýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, elektroenergetika pudogynyň düzümini giňeltmek we dügre waplaşdyrmak boýunça alınıp barýan giňerimli işleriň aýratyn möhümdigini nazara almak bilen bu meseleni düýpli öwrenmegi taşardy. Döwlet başlarymyz bir bitigi içerki halkylaryň energiýa ulgamy döretmek boýunça taslamanyň zerurdygyny aýdyp, büýükdensiz energiýa öpçünçiliginiň tutuş ýurdumyzy durumçy ykdysadyň ösürmegiň, ähli meýilnamalarynyň we maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagyna gösgöni ýardam etjekdigini bellädi. Soňra hormat prezidentimiz hökümet agdalarynyň we häkimleriň ünsüni geljek ýyl bellenijek şanly senäniň döwletimiziň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramynyň möhümdigine çekdi. Bellenşäli ýurdumyzda ösürmegiň maksatnamalaryna laýyklykda häzirki döwürde paýtagtymyzda we wilayatlarda köp sanly desgalar gurulýar. Şol desgalaryň arasynda has uly binagarlyk ýadgarlykları, täze şäker etraplary we owalar, idara binalary, has oňoýly ýaşaýyş jaýlary bar. Iň täze teňkeler bilen enjamlaşdyrylan kärhanlar gurulýar. Tiýirlikli awtomobil ýollary, gaz geçirçiler we halkara ähmetli demir ýollar çekilýär. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyza Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşçylary vice-premier Durduleýewiň ýol başlygyna ýylyň ahyryna çenli gurulýan desgalary düýpli seljermegi taşyrdy. Hormat prezidentimiziň belleşýäli gurulýan öýedorçy desgalary geljek ýyl ulanmagy bermegiň tertibine goşmaly we Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň jemlerine başlanyp geçiriljek mejlisiniň garamagyna hödürlemeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwgedew Türkmenistana sanly ykdysadyet we innovasiýon tehnologiýalary boýunça Türkmentel 2026 13-nji halkara onlaýn maslahatyny geçirmek babatda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Vice-premier halkara forumny 24-25 noýabrda ýurdumyzyň Sewda Senagat idarasynyň binasynda geçirmegiň meýilleşdirilýändigini habar berdi. Halkara maslahata ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlardan alymlaryň, bilermenleriň we işgörlerin gatnaşmagyna garaşylýar. Maslahatyň giň maksatnamasy halkara hyzmatdaşlygyny ösürmegiň we ýurdumyzyň maglumat telekommunikasiýa ulgamyna daşary ýurt maýy goýumlaryny, tehnologiýalaryny we taslamalaryny çekmegiň, peýdaranjylara ygtybarly we ýokary hilli hyzmaty öpçün etmekde, maglumat teleara gatnaşyk ulgamyny giňeltmegiň, sanly ykdysadyety ornaşdyrmagyň meselelerini öz içine alýar. Maslahatda sanly hyzmatlaryň täze görnüşlerini ornaşdyrmak, häzirki zaman dügrewap tehnologiýalaryň netijeligini giňeltmek, sanly bilim we sanly lukmançylyk ulgamynyň mümkinçilikleri ýaly meseleler giňden ara alyp maslahatdaşlar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistany durumçy ykdysadydan ösürmegiň uzak möhletli maksatnamasynyň üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde ýurdumyzyň tehnologik babatda uly ösüşi eýe bolanyny bellädi. Şunda innovasiýon ugra ýokary tehnologiýalary ornaşdyrmaga, köpçülikliň kompýuterleşdirmäge, dünýäniň iň gowy tejribesini, şol sanyna uly ulgamynyň tejribesini özleşdirmäge aýratyn üns berilýär. Häzirki döwrüň taraplaryna laýyklykda sanly tehnologiýalar ulgamy, kommunikasiýa ulgamynyň maddi enzamlaryny we hukuk bunyady kämilleşdirilýär. Almy teň közgörtmeler amala aşyrylýar, iri taslamalar durumça geçirilýär.
Döwlet başlarymyza bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe milli ykdysadyetimiziň ähli pugdoklaryny sanly ulgama geçirmegiň döwlet siýasatynyň iletdirilýän ugurlarynyň biridigini bellädi. Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyety ösürmegiň konsepsiýasy munyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz halkara online maslahatyna taýýarlyk görmek boýunça geçirilýän işleri makullap, biziň hünärmenlerimiziň hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň arasynda tejribe alşmakda, işen gatnaşyklary ýola goýmakda, geljeguli taslamalary ara alyp maslahatlaşmakda onuň uly ähmiýeti eýdigini bellädi. Hemde vice-premieri forumy ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Galejew halkara bitaraplyk günniň öňü sirasynda hemde Täze ýyl bayramyny garşylamak bilen bagly içerki bazaryň üçinçiligini artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Töwde we daşary ykdysady aratnaşyklary ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň haryt öňündäkileri hemde senatçylar we telekeçe birleşmesi bilen birlikde töwde algymny azyk hemde beýleki zerur öňümler bilen dogry üpçün etmek boýunça degişi işler alınıp barýar. Şeýle hem dokma tenagaty ministrliginiň kärhanlaryna çağılar we uly ýaşlylar üçin sowatlyk öňümleriň öňdürilmegi ýola goýuldy. Şonuň bilen bir hatarda Täze ýyl arçalar getirilýär. Diýip bolan sowatlyk öňümler taýýarlanýar. Paýtagtymyzda hemde vilayatlerde göçme töwdany guramak gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, töwda toplumynyň mühim gezipelerini öňe çekip, vice-premieri ýurdumyzyň bazarlaryna haryt bolçylygyny ýokary derejede üpçün etmek meselelerini hemişe gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyza bular barada aýtmak bilen töwde algymynyň kärhanlarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň, dürli harytlara, islegleri öwrenmegiň, ilat edilýän hyzmatyň medeniýetini ýokalandyrmagyň wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz we vice-premier Galejew Aşgabat şäheriniň hemde wilayatlariň häkimlerine bu babatda anyk taşyklary berip, töwde okutlarynyň talaba laýyk işini ýola goýmak babatynda görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Mehmedow 2021-nji ýyl halkara paragatçylyk we ynançmak ila ady bilen taýýarlanan nişanlaryň teklip edilýän taslama görnüşleri barada şeýlekem Türkmenistanyň baky bitaraplygynyň şanly 25 ýylyg münasibetli guraljak medeni şäherleri barada hasabat berdi. 2021-nji ýylyň nişanynyň taslamasyny taýýarlamak boýunça Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan eglan edilen beýasleşigi dörli ulganlaryň, ministrlikleriň we pugdoklaryň dolanyş idaralarynyň, jemgyýetçi guramalarynyň, ýokary okuw mekdepleriň wekilleri hemde höwgetçiň raýatlaryň ençemeti gatnaşdy. Beýasleşige jemi 700 ogolay taslama gelip gowuşdy. Emin agdalar tarapyndan olaryň iň gowlary seçilip alyndy. Vice-premier nişanlaryň görnüşlerini görkezip, ularda ulanlan ýazgylaryň hemde şekilleriň Türkmenistanyň paragatçylyk, hoşniýetlilik, ansanperlik ýörelgelerini hemde giň halkara gatnaşyklary şol sanyna medeniýet ulgamyna hyzmatdaşygy ösürmäge ıgrarlylygynyň öz beýanyny tapmagy nazarda tutulanyny bellädi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, 2021-nji ýyl halkara paragatçylyk we ynançmak ila ady bilen nişanlar taýýarlamak meselesini öňe çekmek bilen ýurdumyzyň gazanýan üstünliklerini we paragatçylyk dörejilikli başlangyçlaryny, halkymyzyň baý taryhy medeni mirasyny wagt etmekde nişanyň aýratyn ähmiýetini bellädi. Hemde bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz nişanyň ködürlenen görnüşlerini synlap, ular babatda anyk teklipler aýtdy we degişli taşyklar berdi. Medeniýetleriň özara gatnaşyklary ägir türlü paragatçylyk dörejilik kuwatyna ýetir. Döwlet başlarymyz ondan netijeli peýdalanmagyň dörejilik işgärläriniň öňünde durýan mühim gezipeleriň birdigini aýdyp, watanymyzyň bitaraplyk bayramynyň ýurdumyzyň şäherlerine we obalaryna gurulýan beýleki bayramçyk şäherleriniň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda vice-premieri hemde häkimlere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary gelini ýazyp, döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklarynyň ýerine getirişi, hususan Türkmenistanyň tebigy we takyk ilmi gurullarda degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasynyň işlenip taýýarlanmagy babatda alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Şol taslama ýaş nesle ýokary ýerli bilim bermek we hünär öwretmek, häzirki zaman tehnologiýalaryna, tanly bilime, ýöňde barjy tejribäge daýanyp, bilim ulgamyny innowasion taýdan ösdürmek, alymly bilimli, giň göz ýetimli, sagdyn ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek, wekilli ýaşlary ýüze çykarmak we hemme taraplaryn gollamak babatda hormatly prezidentimiziň ýöňde goýýan mühim gezipelerinden ugralanyp taýýarlandy. Bir konsepsiýanyň etaty maksady sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, tebigy we takyk ilmi gurly dersleri okutmagyň mazmunyny baýlaşdyrmak we usuliýetini döwre baplaşdyrmak arkaly bilim we terbiýe bermegiň kilini hassa ýokalandyrmakdan we halkara öňlerine alaýyk getirmekden ibaretdir.
Bellenşýäli ýaşlaryň mekdepde okuyan döwrüne özlerine hünär saýlap almak üçin giň mümkinçilikleriň döredilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şoň bilen baglykda vice-premier hormatly prezidentimiň garamagyna Türkmenistanyna tebigy we takyk ilmi gurlaryna degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasynyň taslamasyny hem de ony amala aşyrmak boýunça geçirilmeli çäreleriň meýilnamasyny hödürledi. Döwlet başlarmada hatabat dinläp, bilim ilgomyny pedagog ilmi tarapyndan işlenip taýýarlanan okuň innowasion usullaryny, häzirki zaman bilim maksatnamalaryny hem de oku materiallaryny peýdalanmagyň mümkindigini bellädi. Şonda daşary ýurtlaryň awraýly ilim bilim merkezleriniň ýöňde bar tejribesini öwrenmek, olar bilen hyzmatdaşlyk dowam etmek we ösdürmek zerurdur. Milli liderimiz döwrüň taraplarına laýyklykda bilim idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça has digeril çäreler görmegiň mümkindigine ünsüjekdi. Hormatly prezidentimiz üýtüp gelýän nesle bilim bermek we terbiýelemek bilen bir hatarda okuwçylaryň we talipleriň arasynda has zekinli ýaşlary ýüze çykarmak meselelerini ören jogapkärçilikli çemeleşmegi taşyrdy. Diňe şeýle ýagdaýda gyýlaryň we oglanlaryň isleglerine laýyklykda dürli hünärler boýunça ugralmak bilen biz öz işinden oňat baş çykarýan ýaş zekinleri ýetişdirip bilersip döwlet başlarymyz aýtdy. Bu wezipeleriň çözgüdi degişli konsepsiýalaryň şoltanyna işlenip taýýarlanan Türkmenistanyna tebigy we takyk ilmi gurlaryna degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasynyň zerurlygyny talap edýär diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda vice-premiere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Meclisiň başynda soňra göni video aragatnaşyk arkaly Obagjok toplamynyň ýol başlarynyň hatabatlary dinlenildi. Akal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda güýlük bugdaýy ýydyk etmek boýunça amala aşyrylýan agrotermik çäreler paýta hasylyny iň soňky hanasyna çenni ýygnap almak, agaltynyň we beýleki Obagjok ekinleriniň geljek ýylçyn hasylyny ýetişdirmäge ekin meýdanlary taýýarlamak, mallary ýyl we dok gyslatmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem o milli maksatnamasynyň ýerine getirilişi, ýylatyň ýaşaýyş turmuş şertlerini mundan meýlekde gowlandyrmak boýunça alınıp balýan işler barada aýdyldy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliw vilayatda alınıp balýan işler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda güýlük bugdaýy ýydyk etmek, meýdanlarda galan paýta hasylyny ýygnap almak, gant şugunlarynyň hasylyny ýygnamak, geljek ýylyň hasyl üçin ýerleri taýýarlamak hem-de mallarçylyk gojuluklarynyň gyş mövsümine taýýarlygy bilen bagly meseleler barada aýdyldy. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradov meýdanlardaky paýta hemde şalyk hasylyny ýetkizip ýygnap almak, güýlük bugdaýy edilýän ýydyň hilini ýoklandyrmak, mallaryň ýyly we dok gyslatylmagyny üpçün etmek boýunça alınıp balýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasynyň ýerine getirişi barada aýtdy. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatdaky işleriň ýagdaýy, hususanna güýlük bugdaýy ýydyk etmek boýunça agrotehnik çäreleriň geçirişi hem-de paýta we şalyk hasylyny ýygnamagy dol tamamlamak babatda görülýän toplamlaryň çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem mallarçylyk gojuluklaryny gyş mövsümine taýýarlamak, ýerlerde durmuş düzümini döwraplaşdyrmak boýunça görülýän çäreler o milli maksatnamasyny ýerine getirmek boýunça alınıp balýan işler barada hatabat berildi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew vilayatdaky işleriň ýagdaýy, hormatly prezidentimiň başyna başlan ýylatyň ýaşaýyş turmuş derejesini hatda ýokalandyrmaga gönükdirilen o milli maksatnamasynyň ýerine getirişi hem-de vilayatyň ekin meýdanlaryna alınıp balýan mövsümleýin agrotehnik çäreler şol sanyna bugdaýy ýydyk etmek, paýta hem-de şugundur hasylyny ýygnamak boýunça alınıp balýan işler barada hatabat berdi. Gyş pasalynyň goýlap gelmegi bilen mallary gyslatmaga aýratyn üns berilýänligi bellenildi. Hormatly prezidentimiz hatabatlar dinläp, vilayatlaryň häkimlerini hem-de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradgelliýewe ýüzlenip, ofisynaga toplamyny we tebitleri mundan meýlekde ösdürmek boýunça wezipeler kesgitdi we bu abatda anyk taşyklar berdi. Bellenşýäli ýurdumyzda azyk üpçünçiligini putrandyrmak maksady bilen geljek ýylyň hasyl üçin bugdaý eklen meýdanlarda ýydyk işlerini agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda talaba laýyk geçirmek zerur bolup durýar. Şunda vilayetlerin toprak kuva şertlerini gödüňe tutip, bugdaýy ýydyk etmek işlerini alymy taýdan esaslandyrylan ýografik usullary ulanmak hem-de dünýäniň öňde bar tejribelerini öwrenmek möhümdir. Hormatly prezidentimiz gowaça meýdanlaryna galan paýtany soňky hanasyna çenni ýygnap almak üçin zerur işleri geçirmegi hem-de geljek ýylyň gowaça hasylynyň düýbini tutmak üçin häzirden zerur çäreleri görmegi, ekiste ulanýan ähli Obagjok tehnikalaryny we gurallaryny awatlap, mögsüme dogry taýýar etmegi taşyrdy.
milli liderimiz göýlük göýük bakça we beýleki azyklyk ekinleriň hasylynyň gysga wagtda ýygnalyp alınmagyny üpçün etmegiň, mallarçylyk ösdürmek boýunça da ýerul işleri geçirmegiň wajypdygyny aýdyp, mallarçylyk hojalyklaryna mallaryň ýyly we dokuşdyrylmagyny bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentime de ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadyň ösdürmegiň maksatnamasynda bellenlen wezipeleriň öz wagtyny we talabylar ýerine ýetirmeginiň wajypdygyny belläp, bu urda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzda geljek ýylyň hasylynyň düýbüni tutmak we buğday eklen meýdanlarda agrotehnikanyň kadrlaryny laýyklykda ýygyk etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Vice-premier döwlet başçylygyndan garamagyna degişli kararyň tasdamasyny ödürledi. Onu Obagyjyk we Daşgurşy goramak ministrligi tarapyndan haşalatlara garşy göreşmek, buğdaýy, şalyny, owçany we beýleki obagyjyk ekinlerini ýan-keşlerden goramak üçin ýerul bolan himik serişdeleri tatyn almak gözüňde tutulýar. Şeýlekem yer meseleleri boýunça wilayatlaraň, Aşgabat şäheriniň we döwlet toparlarynyň agdalary tarapyndan taýýarlanan tekliplere laýyklykda ýurdumyzyň döwlet idara kärhanlaryna gurulşyk we öňümçük maksatlar üçin yer böýleklerini hemde hususi öňüm enerjilere banan we sitrus meywelerini öndürmäge niýetlenlen Döwrowap pilatçykanlary gurmak üçin yer böýleklerini peýdalanmaga bermek baradaky buýrugyň taslamasy taýýarlandy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, obagyjyk öňümleriniň öndürilýän mölçerini ýygyderli artdyrmagyň zerurdygyna ünsçekdi we milli ykdysadyetimiziň azyk ulgamyny mundan meýlekde ösdürmegiň, ýylatyň ýokary hili we köp görnüşli azyk öňümlerine bolan isleglerini doly kanagatlandyrymagyň wajypdygyny belledi. Şonda milli liderimiz obagyjyk özgertmelerini işen geçirmegiň, hojalygy ýöretmegiň netijeli usullaryny ornaşdyrmagyň, telekeçik başlangyçlaryny hemme taraplaryň gollamagyň mümkindigini aýtdy we bu wagtda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz obagyjyk ekinler üçin hemiki serişdelere satyn almak hakyna karary we döwlet idara kärhanlaryna hemde hususi öňüm enerjilere yer böýleklerini peýdalanmagy bermek hakynaky buýruga gol çekip resminamylary elektron resminama arkaly vice-premiere iýerdi. Hemde olardan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Gylýejew paýtagtymyzdaky işleriň ýagdaýy, şäheri abadanlaşdyrmak, gyş pasyna taýýarlyk boýunça görülýän toplumlaryň şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzyň gyş pasyna doly derejede taýýarlygyny üpçün etmegiň, ýaradyş ulgamlarynyň we umuman şäheriň inženerçilik tehnik düzeminiň kadalyk ulanmagynyň mümkindigini belledi. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň baky beýtaraplygynyň 25 ýylyk münasibetli meýilleşdirilen bayramçyk şäherlerini ýokary guramaçyk derejesine geçirmegiň mümkindigini aýdyp, paýtagtymyzyň häkimine anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda Awraýly halkara guramalary, şol sanyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmegiň hormatly prezidentimiziň başçylygyna durumşa geçirilýän daşary syýasatyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýanlygy bellenildi. Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen köpügirli hyzmatdaşlygy netijeli we okgunly häýatydir. Şöyle bir guramada başlıklık ediyen Albanya Respublikası bilen birlikte degişli işler, şol sanyna ýurdumyzyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini, halkara başlangyçlaryny ilerletmek boýunça işler geçirildi. Şu ýylyň 3-nji 4-nji dekabryna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriň ministrler derejesindäki geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň video aragatnaşyk arkaly geçirilmegi meýilleşdirilýär. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan degişli taýýarlyk işleri alınıp barlýar. Şeýlekem 18-nji noýabrda ýurdumyzyň Daşary syýasat idarasynda Şwetsiýa padşahlygynyň Daşary işler ministri bilen video maslahat görnüşinde gepleşikleriň geçirilenligi bellenildi. Online duşunyň başynda Türkmenistanyň iklim paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly işi üpçün etmäge gönükdirilen başlangyçlarynyň ähmiýeti aýratyn bellenildi. Şunun bilen baglanykda dünýäde ýüze çykan meseleleri çözmekde beýtaraplyk syýasatynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmagyň wajypdygy aýdyldy. 2021-nji ýylda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna Şwetsiýanyň başçylyk etjek döwrüne iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň geljegi gyzyklanma bildirilip, ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatda 1999-njy ýyldan bäri hemişelik esasy hereke edýän merkezi bilen geçirilýän işler iýligderlik häýatydir.
Soňky 10 ýylyň dowamynda dürli ulgamlarda durmuşa geçirilen bilelikdäki maksatnamalaryň taslamalaryň 349-sy şu hyzmatdaşlygyň aýdyň netijesidir. Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň merkezi bilen gatnaşyklar her ýylky meýilnamalaryň çäklerine amal aşyrýar. Hudusanna şu ýyl durmuşa geçirilen meýilnama laýyklykda 41 taslamany ýerine getirmek gödüňli tutulýar. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyň garamagyna 2021-nji ýyl üçin taslamalaryň meýilnamasy ködürildi. Ola hyzmatdaşyň ileri tutulýan ugurlaryny öz içine alýar. Meýilnama Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkezi we ýurdumyzyň degişli döwlet idaralary bilen birlikde işlenip taýýarlandy. Taslamalaryň 37-sini siýasy ulgamda, 13-sini ykdysadyýet ugry boýunça, 18-sini ansanperwer ulgamda durmuşa geçirmek gödüňli tutulýar. Umuman 2021-nji ýylda 68 taslamany amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň awraýly halkara düzümleri, şol sany Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlyga ygyrarlygyny tasdiklady. Soňky ýyllarda Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen gatnaşyklar hil taýdan täze derejä çykarly. Milli liderimiz ýurdumyzyň Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň dowly hukukly agdasy bolmak bilen temde ähli işlere oňun täsirini ýetirjek köp ugurly gatnaşyklary pugturandyrmak ugruna çykyş edýänini bellädi. Türkmenistan paragatçylyk tüýjülük we oňun bitaraplyk görelgelerine esaslanýan daşar siýasy ugry durmuşa geçirmek bilen ähli paragatçylygy durnuklygy pugturandyrmak hemde awadançylygy ýokalandyrmak beýiklikleri bilen şertlendirilen umumy wezipeler bilen baglykda Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen öýdary gatnaşyklary ösdürmäge çalyşýar. Hyzmatdaşlygyň uly kuwatyny nazara almak bilen ähli durnukly üçin möhüm şert hökümini energetik hukukçylygyny üpçün etmek onuň ileri tutulýan ugurlarynyň biri hökümine kesgitlendi. Bir meseleni çözmekde ýurdumyz iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde giňerimli, öýdary beýiklikli hyzmatdaşlyk strategiýasyny durmuşa geçirýär. Dünýäniň esasy energetika döwletleriniň biri höküminde Türkmenistan soňky ýyllaryň dowamyna ähli energetika hukukçylaryň täze büniýadyny kemale getirmäge ýygyderli goşant goşýar. Bu ýurda işleri ilerletmek boýunça anyk çäreler görýär. Ulewadrot serişlerini iyi vermegiň köp şahaly ulgamny döretmek hemde energiýa serişleriniň dünýä bazarlaryna üstsaşyl geçirilmeginiň hukukçylygynyň ygtybarly guralyny kemale getirmek bu ulgamda milli strategiýanyň möhüm ugry bolup durýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyz Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini, energiýa ulgamyna gatnaşyklary işlemleşdirmek ugruna çykyş edýär. Şeýlekem häzirki ýagdaýlar bilen baglykda ulug we kommunikasiýa ulgamlarynyň şol sany Ýewraziýa ikliminde täze netijeli ulug ugurlaryny kemale getirmegiň hyzmatdaşlygyň geljegi ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellemek gerek. Munyň özi dünýä ykdysadyýetyniň globallaşýan häsiýeti bilen şertlendirilendir. Türkmenistan çäk taýdan ýüreýän amatly ýerleşmek bilen ägirtuli üstsaşyk kuwatyna ýeder. Ýurdumyz umumy işiň bäkfidinde şol mümkinçilikden doly peýdalanmaga çalyşýar. Şunun bilen baglykda köp şagaly kontinental ulug logistika düzümini döretmek hemde ulug diplomatiýasynyň gurallarynyň netijeli peýdalanmak baradaky başlangyçlar aýratyn ähmiýete ýa bolýar. Bu babatda lapis lazuli halkara multimodal ulug üstsaşyk geçirgesiniň giňerimli taslamasyny mysal görkezmek bolar. Bu taslama Tüwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmek, Merkezi we Günorta Aziýanyň döwletleriniň hemde Ýewropanyň arasynda harit dolanşanyň möçelerini artdyrmak üçin giň mümkinçilikler derediýär. Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlykda ansanperwer ulgamda bilim, ilim we medeniýet ugurlary hemde durmuş häsiýetli meseleler boýunça da öýdary gatnaşyklara uly ünserliýär. Şunda ansanperwer ugurunyň Türkmenistanyň içeri we daşar diýadatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellemek gerek. Ýurdumyzda adam jemgyýetiň we döwletiň iň uly gymmatlygy diýilip yglan edildi. Milli kanunçylygyň hemde umumy ikrar edilen halkara kadrlarynyň esasyna demokratik institutlaryň esaslaryny pugturandyrmak, ýurdumyzda ýaşaýan adamlaryň şol sany käbir sebäplere we ýagdaýlara görä öz watanyny terk etmäge mejbur bolan adamlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny we beýikliklerini goramak hemde kepillendirmek boýunça ýygyderli işler alınıp barýar. Türkmenistan Türkmen halkyna gadymdan bäri mahsus bolan ansanperwerlik we hoşniýetlilik ýörelgelerine eýerip, Birleşen Milletler Guramasynyň degişli büniýatlaryň halkara hukuk resminamalaryna goşulmak bilen iş ýüzünde öz üstüne alan borçnamalaryna ygyrarlydygyny tasdiklaýar. Hemde bozgunlara kömek bermek we olaryň hukuklaryny goramak, raýatçylygyň meselelerini çözmek boýunça netijeli çäreler görýär.
Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasy bilen hyzmatdaşyk babatda Türkmenistan şeýlekem ekologiýa we daş gurşaw goramak, suwdan we umuman tebigy serişlerden rejeli peýdalanmak ulgamyny, wajyp wezipeleri hemde howanyň üýtgeme bilen bagly meseleleri çözmek boýunça tagallarly birleşdirmekde işiň orna gelýär. Yurdumuz bir uğurda üstünlükli tecrübe eýe bolmak bilen ekologiýa awadançylygyny öpüş etmek boýunça toplumlaryň çäreleri amala aşyryp halkara iqrarnamasyna hemde gollawyny eýe bolýan anyk başlangyçlary öňe sürýär. Türkmenistan şeýlekem Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasynyň çäklaryny, ählimimi howpsuzlygy öpüşin etmek hemde häzirki döwrüň wekimlerine we howplaryna garşy görüşmek boýunça gatnaşyklary putrandyrmak ugruna çykyş edýär. Şonuň bilen baglykda şu ýylyň oktýabryny ýurdumyzyň wekiliýetiniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasynyň howpsuzlyk meselleri boýunça komitetiniň mejlisinde Türkmenistanyň howpsuzlyk ulgamyny beýtaraplyk görelgelerine esaslanan strategiýa hakkynda beýanname bilen çykyş edenligini ýatlamalylar. Mejlise gatnaşçylary biziň ýurdumyzyň bolgamdaky esasy başlangyçlary boýunça 2019-njy ýylyň sentýabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 74-nji mejlisiniň barşynda kabul edilen 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýip ýyran etmek hakyndaky kararnama bilen tanışdyryldy. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasy bilen giňerimli gatnaşyklary ýygrarlygyny ýene däwrgedek tasdiklap, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başlygyny netijeli iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmäge goşýan goşandy üçin minnetdarlygyny beýan etdi. Döwlet başlarymyz geljek ýyl üçin bilelikdäki tasdamalaryň meýilnamasyny makullap, vice-premieri Daşary işler ministrine ony iş ýüzüne durmuşa geçirmek boýunça derur şäherleri görmegi hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşyk guramasy bilen netijeli hyzmatdaşlygy putrandyrmak boýunça degişi işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa ýurdumyzda häzirki zaman kanunçylyk, hukuk büniýadyny kemale getirmek, halk maslahatynyň çözgütlerini durmuşa geçirmek boýunça toplumlaryň maksatnamany amala aşyrmak bilen baglykda milli kanunçylygy hatda kämilleşdirmek babatda parlamentiň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Häzirki wagtda kereke edýän kanunlaryň bir näçesine üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda kanun tasdamalarynyň üstüne işlenýär. Hususanna döwlet başlarymyzyň hususlaşdyrmak boýunça işleriň ilerledilmegi, orta we kiçi döwlet kärhanlaryny hususiýetçilige bermegiň gurallaryny ketgitlemegiň mümkindigi, şu we beýlik gurulary kanunçylyk taýdan gollamagyň zerurdygy barada berin tawşyklaryndan ugralmak bilen ýeçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususlaşdyrma hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek boýunça da işler alınıp barlýar. Deputatlar ýygy watanmadan hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýylyna başlanýan çäreleri, şoltaryna maslahatlara, dawarlara we beýlik çäreleri taýýarlyk görmäge we geçirmäge işe gatnaşýarlar. Olaryň barşynda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýy iki gedek ikrar edilen ýurdumyzyň beýtaraplygynyň many mazmuny, taryhy ähmiýeti, paragatçylyk söýjülük siýasaty, Türkmenistan döwletimiziň öňe sürýän oňyn başlangyçlarynyň halkara derejesindäki orny barada giňişleýin wagt edilýär. Halkara we parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek maksady bilen mejlisiň wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň düzümindäki idarlar tarapyndan guralan dürli çärelere online görnüşinde gatnaşdylar. Deputatlar jemgyýetiň hukuk esaslaryny putrandyrmak, ýaş nesli terbiýelemek, tagdyn durmuş ýelgesini wagt etmek, ýurdumyzda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleriň ähmiýetini düşündirmek bilen baglanyşykly wagt nesihat çärelerini geçirmegi dowam edýärler. Hormatly prezidentime de milli parlamentiň ýol başlygynyň ünsüni, döwletimizi ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlaryny, halkara hukugynyň umumy karar edilen kadrlaryny nazara almak bilen kanun çykaryjyk işini mundan meýlekde dowam etmegiň mümkindigine çekdi. Milli liderimiz kanun çykaryjyk babatda ýöňde bar tejribäni alşmak maksady bilen parlamentary gatnaşyklaryny hemde ýeri halkara guramalar bilen hyzmatdaşyk göstermek, ýurdumyzy demokratik reformalar we düýpli durmuş ykdysady özgertmeler ýolu bilen üstünlikli ilerletmek boýunça mejlisiň işleriniň ýygydarly geçirilmeginiň mümkindigini bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz durmuş siýasatyny amala aşyrmak babatda Türkmenistanyň mejlisiniň alyp barýan işlerini işleňleşdirmegiň mümkindigini aýdyp, jemgyýetçilik guramalarynyň, ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş idaralarynyň, ýerli öýdediň dolanyş idaralarynyň wekilleri hemde öz saýlawçylary bilen hemişe öýdara gatnaşykda bolup deputatlaryň durmuş meselelerini çözmäge ýardam etmelidigini bellädi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyň harby we hukuk goraýjylarynyň alyp barýan işleri, harby özgertmeleri amala aşyrmagyň barşy, harby we hukuk goraýjy düzümleriň maddi enzamyň bunyady döwre baplaşdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarmada hatabat dinläp, garaşda bitarap Türkmenistanyň gorunç käfiýetli harby doktrinasynyň görelgelerini we maksatlaryna üýtgüzi eýermegiň möhümdigini belledi. Onu paragatçylyk tüýjülükli daşar fiýada talyp barýan bir karar watanymyň tergetleriniň howpsuzlygyny we meýlemeligini öpsün etmegiň strategik esaslary kesgitlendi. Milli liderimiz vice-premieri Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretaryny ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň hatarlaryny düzgün nizamyň we harby tertibiň berja edilmegini, şeýlekem ýaş harby gullukçylary watançylyk guruhyny terbiýelemek meselelerini hemişe gödөгçülükde taklamagy tapşyrdy. Sanly video aragatny şarkıra geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly häkimler, biz şonuň bilen sanly video aragatny şarkıra nowatda Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirip oturýar. Mediasyň ähliňde bir jandalyny maşala wadançylygyny hem alyp barýan ýyl ýurt pähwitli işlerinde bundan beýle molysynlyklary ardy edýär. Sağ ol. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalar bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň owa hujulugyna alınıp barýan özgertmeleri üstünlükle amalaşdyrmak, owa hujuluk önümlerini öňürjüleriň ýerden ýokary hasyl öndürmek orny alyp barýan işleriniň netijeligini ýokurlandyrmak, hemde owa hujuluk ekinlerini keselerden we ziýankeşlerden goramak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama haklykda owa hujuluk we daşky urşa goramak ministrligine 2021-nji ýylyň hasyl üçin ekilen buğdaýyň haşalotlaryny, ziýankeşlerini, şalynyň haşalotlaryny hemde 2021-nji ýylyň paxta hasyl üçin ekiljek owaçanyň tohumyny keselere garşy dermanlamakda, şeýle-de çekirtke ziýankeşine garşy ulanjak kimik serişleri satyn almak barada şertnamalar baglaşmagy tiýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi. Resminama haklykda yer hakkyndaky Türkmenistanyň bitew kanunyny we Türkmenistanyň yer gatnaşyklaryny kadalaşdyrmak meseleleri hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2016-njy ýylyň 18-nji martyna çykaran 14662-nji kararyna laýyklykda degişli ýuridik şahslaryň yer bölüklerinden peýdalanmak hukugy, olaryň peýdalanýan yer bölüklerini degişli döwlet idara kärhanlaryna, fenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryna bermek üçin agdalan şahslaryň ilalaşygy esasynda betedildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döwlet başlarymyzyň güneşli diýarymyzy kiçik we orta telekeçilik gollamak we ösdürmek barada edýän ýadusyz aldasy, kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň şahar künjüne gurulyp ulanma berilýän önümçilik kärhanlarym döwletimiziň ykdysady kuwatyny puturlandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmagy, şeýle-de täze iş orlarynyň döremegine uly ýardym edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň çäginde Ağa Uruluş Hukuk Kärhanasyny degişli demir beton önümlerini öndürýän kärhananyň açylış davrasym aýdyň mysal boldy. Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň çäginde bina edilen demir beton önümlerini öndürýän kärhananyň açylış dawrasyna Göktepe trawy häkimliginiň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Ahal welaýat bölüminiň Senaatçylar we Telekeçiler partiýasynyň welaýat komitetiniň ýolbaşçylary, hünärmenleri, ýaşy netniň wekilleri, ýaşlar, gurulşykçylar şeýle-de ýerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Täze depkanyň öňündäki bayramçylyk görnüşinde bedelen giň meýdançyda gorulan dawrada aýdym saatlar benetden ýaňlandy. Bu saatlyklaryň ýerine ýetirilen hemmeleriň kalbyna göwün götürjek, ýürek joşturjy duýgular oýarýan şol çykyşlarda gün saýyn ösýän, özgerýän güneşli ýarmydyň, hormatly prezidentimiziň amana aşyrýan insanperwer işleriniň, bagtyar zamanamyzyň, işletli ýaşaýyşymyzyň hemde täze zähmetiň basby benetden ýetirildi. Joşgyny aýdym saatlaryň her biri çäre gatnaşanlaryň dowamly il çarpışmalaryna münasip boldy.
Bir yerde gutluk sözleri bilen çıkış edenler Mehriman Akademi tarapyndan yurdumyza alınıp barlayan giyin gerimli guruluşyk işler üçin zerur bolan guruluşyk önümleri bilen bir kemsiz üpüşün etmek babatda öňde goýulan wezipeleriň iş ýüzünde üstünlikli amal edilýänini, bu il ýurt bähbetli derwaýsy işe telekeçilik bilen meşgulanýan yerli hususy kärhanalaryň goşýan asyrly goşantlar dogrusyna uwunçlygyny aýtdylar we munyň üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Bu yerde täze deskany bina etmekde hatta paatly zähmet çeken guruluşçylary hormatly prezidentimiň adynyň sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Soňra dawara gelen mihmanlar täze gurulan agy guruluşyk hususy kärhanasynyň demir beton önümlerini öndürýän kärhanasy oň çägine bina edilen deskalar bilen tanışdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuşyk ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda bina edilen bu täze deskany umumy tutýan meýdany 6 hektara barabardyr. Bu kärhana esasan hormatly prezidentimiň ýurdumyny tenagatlaşdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, suwy tygyşytlamak, owy hojalygyny ilatymyzy hojalyk maksatly we arasy agyr suw bilen öpüşün etmek boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen guruldy. İşäwler ähli podoklarda işçilik görkezýärler. Innovasiýalara, tehnologiýalara we know-howlara aýratyn üýtlerler. Häzirki döwürde ýurdumynyň telekeçilerine strategik döwlet maksatnamalarynyň şäherlerine ýeri tapsamalary amala aşyrmak ynanyldy. Mehriman Akademi milli ykdysadyýetimizi ösürmekde işäwleriň esasy orny eýilýänini nazar almak bilen döwlete daxalsyz ulgamy gollamakda deňsiz taýsyz ýeňillikli çäherleriň başyny başlap oň kuwwatynyň artmagyny hemde 20 şöyle tapsamalary durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşmagyny höwetlendirýär. Yerle 500 000 metr demir beton turby önümlerini öňermek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil tehnolog enjamlar oturdulandyr. Kärhanada boýlary 2100 mm diametrler bolsa 300, 400, 500, 600, 800 we 1000 metr bolan turbalar diametrleri 1000 mm boýlary 900 we 1100 mm barabar lagym goýulary diametrleri 1000 mm boýlary bolsa 500 we 650 mm lagym goýusynyň bilezikleri diametri 600 mm boyu 400 metre barabar lagym goýusynyň boyun bilezigi diametri 600 mm boyu bolsa 800 mm bolan lagym goýusynyň bakymy öňürilip olar ýurdumyzda giyin gerimde ýaýwananylan guruluşyk meýdançylaryna ýygydaly uradylar. Bu önümler sewda nokatlaryna da amatly bahalardan öz alyjylaryna hemişe ýetirilip durlar. Demir beton önümler kärhanasynyň çägine edara binasy önümçilik bölümi. Bu gadan binasy barlar geçirişini okady. İçimçilik ýangyna garşy we suwurş üçin suw rezerwary, çyýmalar we taýýar önümler üçin beton meýdançylary we awtodrolgy gözüne tutulypdyr. Agy guruluşy hususy kärhanasynyň demir beton önümlerini öňürýän bu kärhanasyna öňürilýän çyýmalaryň ählisi öz döwletimize öňürilýän önümlerden ibaretdir. Yüzden gowrak adam üçin iş orny döredilen bir ýerde işgärleriň has öňürjülükli zähmet çekmekler üçin oňyly durmuş we iş şertleriniň döredilenligini aýtmak gerek. Kärhananyň agbyr işgärleri şeýle döwre wap kärhanany gurduryp beren üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Şuwun Oğuzhan adynak Injiner Tehnologiýalar Universitetini hormatly prezidentimiň türkmeniň döwletlik ýolgosy atly kitabynyň Ýapon diline neşriniň tanışdyryş dabarasy boldy. Tanıştırış şäheresine Daşary işler ministrliginiň işgärleri, ýurdumyzda işleýän daşary döwletleriň diplomatlary, gazetleriň we jurnallaryň baş redaktorlary, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, professorlary, mugallimleri, hemde talipleri, habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu şähereniň şany finanyň Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 20 ýyllygynyň öň ýanyna geçirilmeginiň şuň manysy bolup, milli liderimiň parahatçylyk, sevjilik we netijeli hyzmatdaşlyk ýolgalaryny esaslanan daşary siýasy urunyň üstünlikli amala aşyrylýanlygynyň aýdyn suwutnamasyna urildi. Türkmenistan watanymyzy alalaşdyrjylyk strategiýasyny işin amala aşyrmak bilen Ýaponiýa bilen däwe urulan dostlukly gatnaşyklaryň berkidilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň hasy giňeldilmegine, şol sany insanperwer ulgamda puгталандyrylmagyna uly ähmiýet berýär. Soňky ýyllarda ilim, bilim we medeniýet ulgamlaryna iki döwletiň gatnaşyklary hasy ýokarlandy. Mehriban Arkadağımydan kemen türkmen edebiýatynyň nusgawy şahyrlarynyň Ýapon diline terjime edilmegi Ýaponyň Türkmenistanyň ötüşine, halkymyzyň medeniýetine gyzyklanma bildirýändigine şaýatlyk edýär. Şuňky çäre türkmen-Ýapon medeni gatnaşyklarynyň möhüm halkasy bolup durýar. Hemem dostlukly halklaryň özleri düşünşmeginiň berkidilmegini, olaň biri hakyna bilimlerini artdyrmagy ugry edinni.
Online görünüşinde geçirilen çäre biziň ýurdumyz bilen hyzmatdaşlyk edýän Ýapon ýokary okuw mekdepleriniň Tokyo we Tsukuba universitetleriniň hemde Kitasaka universitetleriniň ýollaşçylary we wekilleri dowlatlykly ýurduň ilmi jemgyçiligi goşuldylar. Çykyş edenler Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynyň Ýapon diline çap edilmeginiň nowatak gedek iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýokary derejeni tasdiqlaýandygyny, hemem gadymdan gözaş alýan dowlatlykly hemde özara bähwetli Türkmen-Ýapon gatnaşyklarynyň hasy berkidilmegine möhüm goşunt goşýandygyny bellediler. Dabara gatnaşçylar hormatly arkadaşymyzyň eseriniň türkmen halkynyň taryhy ýoluny has giňişleýin garamagy, oň milli medeni öz bolşlugy diýip desurlary hemem durmuşy bilen tanışmagy, türkmenliň dünýäniň ilmi, ykdysady we medeni ötüşine goşun-goşundyny çuňur düşünmäge mümkinçilik berýänligi barada bir pikire geldiler. Bu neşeriň Ýapon we beýleki dillerde çap edilmegi bolsa, türkmen lideriniň işleriniň ikrar edilýändigine, hemem halkara giňişligine awraýynyň ýokardygyna şaýatlyk edýär. Türkmenistan we Ýaponiýa gadymy medeniýetleri hemem bay milli däpleri bolan ýurtlardyr diýip çykyş edenler bellediler. Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabynyň Ýapon diline terjime edilmegi netijesinde dowlatlykly ýurduň jemgyçiligine Türkmenistany öýler üçin has giňişleýin açmagy, öz dillerine türkmen halkynyň medeniýeti, öz bolşly däpleri, halk dörejiligi hemem ruhy gymmatlyklary barada maglumat almaga mümkinçilik döretdi. Şoň bilen birlikde Mehriban arka dağımyzyň Ýapon dilinäki eseri ýurdumyň ýokary we orta okuw mekdeplerine Ýapon dilini öwrenýän talipler we okuwçylar üçin azaýyp gollanmagy gurlar. Bellenşiýaly döwlet başdanmyzyň Ýapon diline görnükli edebi işiniň neşir edilmegi türkmen halkynyň bay ruhy miratyny mundan meýlekde wagt etmäge hyzmat eder. Şeýlede maddedäl gymmatlyklar toplamak we öwrenmek boýunça milli liderimiziň ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan ilmi işin gerimine baha bermäge mümkinçilik döreder. Dawaral çärede ýokary okuw mekdebiň dörejilik toparlarynyň aýdymsaly çykyşlaryna da giň gorun berildi. Dawara gatnaşçylar Mehriban arkadağımyzyň adyny ýüllenme kabul etdiler. Şuňky çäreň şäherlerini ýokary okuw mekdebiň eýwanyna fergi guralyp onu hormatly arkadağımyzyň ýurdumyzda we daşary döwletlerde giň meşhurlygy eýe bolan düýpli işleri, şeýlede ýokary okuw mekdebiň talipleriniň ilmi barlygy işleri görkezildi. Döwrewap tehnologiýalaryň mümkinçilikleri netijesinde fergi bilen Ýaponiýa tarapym online görnüşinde tanışdy. Ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylýjew bilen Türkiýe Respublikasynyň Sewda ministri Ruhsar Pekjanyň arasynda video aragatnaşyk arkaly duşuş geçirildi. Onuň dowamynda iki ýurduň arasynda sewda ykdysady gatnaşyklaryň kädirki ýagdaý we geljekki ugurlar boýunça iki taraplaryň gyzykdyrma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Bellenşiýaly Türkiýe Respublikasy Türkmenistanyň uzunlygy gelýän wöküp ýyllaryň dowamyna netijeli gatnaşyklar alyp barýan ýurtlaryň biri bolup durýar. Şonlukda iki ýurduň arasynda ýoly goýulan gatnaşyklar hemme taraplaryň bu özara ynanşmak hemde birek-bire hormat goýmak ýolgalaryny esaslanýar. Bu bolsa sewda ykdysady hyzmatdaşlygynyň netijeli häýatda eýe bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Online tertibine geçirilen duşuň dowamyna iki taraplaryň gatnaşyklaryň kädirki ýagdaýyna baha berildi we ony hemme taraplaryň ösdürmek mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Taraplar iki ýurduň arasynda alınıp barýan gatnaşyklary mundan beýlegem giňetmek üçin ägirdir mümkinçilikleriň bardygyny bellädiler. Hususan Türkmenistana daşary ýurt işe urlarynyň bilelikdäki tassamalar durmuşa geçirmekler üçin ygtybarly kanunçylyk binýadynyň döredilýändigini unutdy. Bellenşiýaly ýurdumyzda ygtybarly maý goýum şertleriniň döredilmegi, bilelikdäki tassamalaryň durmuşa geçirmegini we iki ýurduň arasyndaky harit dolanşygynyň sazlaşykly ösdirilmegini şertlendirýär. Şeýlede duşuň dowamyna Türkmenistanyň geljek uly badaryna daşary ýurt maýadararynyň netijeli işleme uğruna döwlet derejesinde zerur şertleriň döredilýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk aýdyrdy. Duşu gatnaşylar iki ýurduň arasyndaky sewda dolanşygynyň mundan beýlegem sazlaşykly ösdiriljekdigini, iki taraplaryň halkara sergiler guramak üçin zerur mümkinçilikleriň döredilýekdigini önem bildirdiler. Türkmenistanyň daşary işler ministrligine ýakyn günlerde geçiriljek 13-nji Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy hyzmatdaşlyk forumuna taýýarlyk görmek boýunça online duşu geçirildi. Meclise Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Koreýa Respublikasynyň daşary siýasat idaralarynyň ýolbaşçylarynyň ornmasarlary gatnaşdylar. Şeýlede video aragatnaşyk ulgamy arkaly Türkmenistanyň ministrlikleriniň adatda naşary ýagdaýlar we raýat gorunşy merkezi gulluklarının hemde Birleşmiş Milletler Guramasynyň idaralarynyň ýolbaşçylarynyň 2021-nji ýylda hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny tasdiklamak üçin bilelikdäki duşu geçirildi. Kämilleşmek, tejribeler arttırmak ýygydarly geçirilýän sport bäteşiklerini esasy wezipe urulýar. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçin Ýokary guramaçylyga wetlenýän sport bätleşikler ustadlaryň kemale gelýänini äşýär edýär.
Sport bu Ýaşlar Siyasati Ministrliginiň meýilnamasy esasynda ýaýwanandyrylýan ýarşlar üstünlikleri wetlenýär. Ýarşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Oýullar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşuklar türgelleriň kämilleşmegine ýardym edýär. Çekileşli oýullar tejribe toplamak babatda hem ähmiýetlidir. Ustatlyk artyrmakda öz boşly mektebe öwrülýän ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Bu ýagdaý Balkan vilayet gümrükanatynyň işgärleriň arasynda geçirilen ýarşlarda hem aýdyň ýüze çykdy. Her bir türgeniň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Sport bäýatleşiklerine ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn belläliklidir. Çünki bu ýagdaý halkara ýarşlaryna üstünligi üpçün eder. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 19 noýabrda saat 20-den 20 noýabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan vilayatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan tildis sekundy 9-14 metr, käýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 0-5 gradus şeň sowuk, gündüzüne 5-10 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 0-5 gradus şeň maýyl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan tildis sekundy 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 3-8 gradus sowuk, gündüzüne 1 gradus sowukdan 4 gradus şeň maýyl bolar. Mary vilayatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan tildis sekundy 7-12 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 4-9 gradus sowuk, gündüzüne 1-6 gradus maýyl bolar. Lewap vilayatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiratup günne ordan tildis sekundy 8-13 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 2-7 gradus sowuk, Demiratup etraplaryna 7-12 gradus aýyk. Gündüzüne bolsa 1 gradus sowukdan 4 gradus şeň maýyl bolar. Daşowut vilayatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan tildis sekundy 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 7-12 gradus aýyk. Gündüzüne bolsa 4 gradus sowukdan 1 gradus şeň maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup günne ordan tildis sekundy 9-11 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 4-6 gradus sowuk, gündüzüne bolsa 1-3 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 6 göterim artmagy bilen baglanşykly, hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeride güýz pasynyň dowam edýän günlerini hawanyň derejesiniň ütgeýänligini nazar alyp, pasla görä geýinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýeriň istenlik pasynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tişer etsenýär. Ýakly tişen özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ýelerler.